Dostlar, şeýleräk bir meselemiz bar. Murad'ın kakasy Muratdan 24 ýaş. Uly kakasynyň ýaşy Murad'ın ýaşynyň 3 hissesi bolsa, Murad indiki ýyl näçe ýaşynda bolar diýip soralypdyr. İlk ölen näwelli sanlarymyzy belgilendirelim. Murad'ın kakasynyň ýaşyny bilemok, kakasynyň ýaşyna K diýeýin. Murad'ın öz ýaşyny hem bilemok, Murad'ın ýaşyna M diýeýin. Bu kakasy, bu bolsa Murad'ın öz ýaşy. Kakasy ýani K Muratdan ýani M'den 24 uly diýe. Bunu ýazdyk. Kakasynyň ýaşy Murad'ın ýaşynyň 3 estesi. Este bolany köpeldiýdik. 3 estesi ekeni Murad'ın ýaşynyň kakasynyň ýaşy. Bu ýerde kakasynyň ýaşy K'ler şol bir san bolan üçin ýokardaky deňlemede K ýerine 3M ýazyp bilerin. Bu ýagdaýda 3M deňdir M goşmak 24. Meni bu tarafa aýyrma edip geçireýän ýagdaýymda 2M deňdir 24 bolýar. M 12 deň bolýar. Diýmek Murad'ın ýaşy 12 ekeni. Ýöne bir de indiki ýyl näçe ýaşynda bolar diýen üçin Murad indiki ýyl 13 ýaşynda bolar. Ýani jogabymyz 13'e deň. Sag olun.